O Türkmenistany dowzaha terk edilýän ýurda öwürdiler-de. Adamlar gaçyp gidýärler. Ony gaçyrmajak bolubam her tüýsli nemeler edýärler ol ýöne. Ne gelen ýagdaýymyz şu. Bu da bu ady goýlanokda şu çenli. Bunu soltanlyk etjek bolup etdiler. Başga zat üçin edenoklar. Şu wagt ýa köpden bäri ady goýulmadyk. Soltanlyk. Soltanlyk. Ýöne adyny goýmana gorkýarlar. Reaksiýa bolmaly. Ýöne o türkmen halkdan hem gorkanoklar, daşyndaky boljak nemeden gorkýarlar-da. Owa, şulaň hiç biri saýlaw bilen gelmedik adamlar, kanun bilen gelmedik adamlar. O kanunyň nämedigini bilýän adamlaram däl. Sapara ýaňa şurda şu ahlaksyzlyk köp görnüşlerini aýdyp geçdiňiz-de, ine şurda Atatürk, Atatürk döwründe şu jumhuriyet gazanan wagty köp üns beren-de şu zatlara. Ine şu ine täze alfabetiň kabul edilmegi we dil reforma reformalary diýe, medeni mirasyň goralmasy we täzeden gurulmasy diýe. Ine şu bir jemgyýeti ahlaksyz etmek üçin elinden taryhyny taryhyny unutdyryp, soňam dilini almak ýeterli eken. Ine sizler geçeňize sizler ahlaksyz dep, ine sizlerden ýagny toplumy, jemgyýeti ahlaksyz dep aýdýaňyz. Ine şu zatlary şu Atatürk öňden görüp bilen şu zatlar eger şu reforma geçirilmese şu derejä geljegini halkyň ýagny jemgyýetiň. Siz aýdyp geçeňiz ahlaksyz dep oňa menem girýän. Men maňa hem aýdýaňyz o zady. Şu jemgyýet Saňa aýtdygym ýeme dällänin ýöne biziň betbagtçylygymyz sebäbi sebäbi bu zatlary.